Belenşehir Türkmenistan dünyada bir taraflığı Birleşen Milletler Guraması tarafından 3 gedek ikrar edilen döwlet hökümine ählimumy parahatçylyň we durnukly ösüşiň üpçün edilmegine münasip goşun goşýar. Şunun bilen baglykda ýurdumyň bu hukuk ýagdaýy ählimumy howpsuzlygy pogtalandyrma gönükdirilen tagalary watanymyzyň halkary giňişligine äki başlangyçlaryna öz beýany tapýar. Dawaralaýan maslahatda edilen çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň şöýle 19-njy sentýabryna geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde Türkmenistanyň bir taraplygynyň diňe bir türkmen halkynyň däl, esem bütün adamlaryň gymmatlygy da barada aýdanlaryň ähmiýetini ünsürli. Maslahatyň ahyrynda adamlar hormat prezidentimiň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Belen turuqa betlenen aydın sağlı çıkışlar bilen utgoşluğu devam eden davaralı maslahat adamlar binanın iwanına ýaýwanlanan sergilen taşdylar. Onlar halkymyzyň taryhyň dowamyna döredän we häzirki döwürde taýýarlanan Amaly Hasan sunutynyň eserleri görkezildi. Gahrman Arkadamyň hemem arkadaly Gahrman serdarymyzyň zihinden dören kitaplara serginin şäherlerine mühim orun berilipdir.